YouTube Mirasım kanaly. Halkın arasında öz köşkün adamlarının içinde mene düşmançylyk köpelip durup şeýdip bir nedirinem kulağına düşmançylyklar yetipdir dänin şun jan penakarlaryny Muhammed Tulhan bilen şun näme Sıddyk Han ikisi mun jan penakarlary ekeni. Ölen Muhammed Tulhanım golaý garnaşy Sıddyk Hanam bir öz garnaşlarynyň biri eken boli şulan özüni goraýşyndan mun göwün suçmändir. Onuň Aman Han ip owansandan Ahmet Han ip Ahmet Durran diýlen Ahmet Durran adyny soň alypdyr. Ahmet Han diýlen adam eni şu owansandan gelenini özüniň bir 15.000 töwereg atlysy bilen nedirin gullugyny gulluk edýär eken. Şu Ahmet Hany çagyrypdyrdy. Ertir irden başlap sen maňa jan penakar bolýan diýip tapşyrypdyr. Şol nedirin ömründe ýekejek edek ýalňysy bolupdyr şo. Nedir hiç wagt bir adama ýumuş buyuranny eddil şu minutdan şu sekunddan nip ýumuş buyurýar eken oňa. Şo sapar ertir irden turýandy, jan penakarlyk sen eline geçýär diýip aýdypdyr. Şunu haçanam bolsa başka bir yerlerde oturanı çadırın içinde oturanı da ayratın yankıyalık gürrünü aydayan çadır var eken. Şu çadır daşı ök bek goroğlu hiç vat şu adamlar cansızlar şu çadır dinlep bilmeyer ekendir. Kimdir de biri bildirmen dinleyse de şu duran yerine yankı adamını öldürmeye ıhtiyar verirler eken. Hiç vat son aydan zada sırrı eşkar bolmayer eken oli umuman bir elifte Allah tarafından bir goşokluk görýändir da birler. Şo saparky aýdanlady Ahmet Hana aýdanlady ertir irden başlap sen men jan penakarym bolýa kim diýenin etmese de aýagyna gannan salladyn gunnany. Ýok, şoňa da başartmasa öldürseňem hakyň bar diýip ıhtiyar beripdir eken diýe. Munan bar Muhammed Tulhany aýdypdyrlar diýe Sıddyk Han bilen ertir irden sizin ikiňizden Ahmet Han jan penakar bolýardy. Öldürýär nedirsa şoňal perman çykaryp aýtdy diýip aýdypdyrlar diýe. Bir Muhammed Tulhan bilen Sıddyk Hanam ýanlaryna bir giden adam bilen garnaşlar atlary bilen şo giýje nedirin bolýan çadyryna çozmaly hem nediri öldürmeli diýip diýe dilluşuk geçiripdirler diýe. Şo diýilen pursatyny diýe şol gepleşilen pursata baranlaryny diýe Muhammed Tulhan bilen Sıddyk Handan başga ýekejje adamın barmandyr diýe. Şo dilluşuk bolýa diýen adamdan hiç gaýsy soýryk barmandyr diýe. Nedir? Bir näçe aýal saklaýar eken näçe wagt şol sahana saklaýan aýallarynyň biri şunu daşarda bir hymysynyň bardygyny nedire aýdypdyr diýe. Şo wagt nedir? Ýaşy 70'den atdan geçen adamım bolsa doğumlu adam eline kılıcın alıp diye kahar gelip kim var bu tadı deyip ılgap çıkıp durwelliye çıkanına garankı yere çıkıp durwelliye çadırın çektirili duran yüpünü ayağının burnu ilip yıkılıp durwelliye Sıddyk Han bile Muhammed Tulhanım kaptalını dur eken bol Sıddyk Han kellesinden ip salan kılıcı bir elini alıp diye bir elini kesip diye kellesinden düşmändir diye. Yankı bir el kesilenden soň nedir bir hilik bolup anktanklyk bolupdyr bolsa kortady da Muhammed Tulhanam kellesini çapdyr diye. Şeýdip nedir şany öz garnaşlary öldürüpdirler, janyna kast edipdirler. Mun ýygynyň ýyzy talaňçylyk bolupdyr diye. Mun ogullaryny, gelinlerini, hatta göwreli gelinlerini sen öldürüp çykypdyrlar barsyny. Şolardan bolan çağalaram bizden aralarlar diýip diye şey diýip öldürüp çykypdyrlar. Diňe aýdyşlaryna görä Buhar emiriniň bir gyýdy ogullarynyň biriniň aýaly ekeni şoňa çekinip degilmändir diýip aýdýarlar diýe. Oňam nesilleriniň nirik barandan ullokan dol, ullokan maglumaty ýok. Ýöne bütün hemme howsarlaryny gyrypdyrlar şey diýip Hindistandan Alqaýdan gatyken baýlyklary ýygyna talaňçylyga düşüpdir diýe. Muhammed Tulhan, Rza Ulhan anyk ölenligini bilenlerinden soň diýe
Yankı çadırının ayratin çadırının akı zatlarını alıptırlar. Can penakar deyip bellen adamsam şol Hindistan'ın padişahının Muhammed Han'ın oturuyan kürsüsünün arkasında bir ullokan dur var eken elin ayası alakı diye. Ayretin adı var. Şu dürü alıp kaçacak bolanlar alim kişi nedir aydıptır diye. Nedir? Sen bir basıp alıcı. Bütün mın emleğini alın, hazinasını alın, hakkın var. Yöne şu dürü değme deyiptir diye. Şun maşgala mertebesini saklayan dürüş ol. Şunu alsan dinesi neletten başka zat görmeyen alma şunu deyiptir diye. Ol hiç zattan çekinen adam derler bunu alıp kaydıptır. İnfonunu olan şu dürü bir elin ayeti alak dürü Ahmet alıptır olan Ahmet Dürran nip atı alıptır şondan o anlar. Şey deyip nedirin ömrü şu şöhratlı başlayışı alagam şey deyip pazıgalı dünyadan kaydıptır. Oğullarını hem zatlarına son bile bilelikte özüne öldürüptürler. Yöne onu tarihten nämetsenem ayırıp bolacak adam değil, İran'ın şahının bir Türkmen adamın bolonluğu bütün dünyada eşkar, subut bolup kalan var.